Ähliňize salam mehriban dostlar. Ýazarlarynız gowy, janyňyz sagmy, oradalarynız kabul bolsun. Edýän doga dilegleriniz, tutýan oradalaryňyz Allah jany kabul etsin. Mehriban dostlar, şu gün Mukaddes Orada Bayramı münasebetli YouTube kanalymda sizin üçin gowy konkurs, gowy bäsleşik. Ýagny şu videonun aşağına mehriban dostlar komentar ýazmaly. Komentariýanyň temasy Mukaddes Orada Bayramı barada. Yani oradanyň adamlary peýdasy. Ondan sonra hani näme bilýän bolsaňyz orada hakynda ýazyp bilýän komentariýada we iň köp like alan ýeňijimizde özümiň ulanýan telefonum iPhone 11 Pro Max 256 GB öz telefonumy sowga edýän. Eger ýeňiji ýok, bana bu telefon gerekdir, bana täzesi gerek diýse, onda ýene-de üstlenlik renkinden iPhone 11 Pro Max 64 GB-lyk telefon sowga edýän. Mehriban dostlar, yarışmyzy YouTube kanalymyzyň agda sany 33 000 ýetenne jemler. Onna ähliňize üstünlikler arzu edýän, orada bayramlarynız gutly bolsun, tutjan oradalaryňyz kabul bolsun mehriban dostlar. Sağ olun.